ökünýänsiň enne belki men däl sen geçipdiň ilki meni ýyly edip gülki arzuwlaryňa yetip ýörmüň senen ödgen söýmen diýip gittiň meni arman goýup ýa-da durmaşyňdan doýup enne gadrym bilip ýörmüň inni ýol ýok ýa-da arman tapylmaz dertlerime derman eden arzuwlaryň bolman durmuşymdan doýup ýörmüň Feryatlasam kalbim yanar gözlerimden ýaşlar damar arzuwlaryň arman bolup oňa boýun bolup ýörmüň Ýatlaýansyň hyýallaryň ajabyna ökünýänsiň özü ýaryň uçagyna ýatlaýansyň hyýallaryň ajabyna belki seksiz aglaýansyň özü ýaryň